Özüňizi, şaýgalaryňyzy we iş toparyňyzy hut häzirden gorak saklaň. Betwasçylykly hadiselerden näse ýaşanlar bejerigisi we dikeldi işler garaşylmadyk çykdyjylary ýüze çykman kamali howpsuzlyk ýasagyny döretmäge mümkinçilik berýär. Целевая аудитория страхования от несчастных случаев – защитите себя, детей и команду прямо сейчас. Страхование от несчастных случаев позволяет заранее сформировать финансовую подушку безопасности на случай непредвиденных трат, на лечение и реабилитацию. Ýaşanlar polisini hadise bolup geçenden soň resmileşdirip bolmaýar. Şoň üçin hem gorak barada howply ýagdaý ýüze çykmadan ozal alad etmeliler. Оформить полис задним числом невозможно, поэтому о защите стоит позаботиться до наступления рисковой ситуации. İşverjiler üçin şeýle äti ýaşlanlar resmileşdirmek bu kampaniýanyň awraýyna we özüne çekiciligine goýulýan maýa goýumdyr. Bu çäre işgärleriň arasyndaky önem botalanýar. Gymmatly günärmenler çekmek üçin sosial toplumy giňeltmäge ýardam edýär we kyn pursatda işgäriň maşgalasyna maliýe gollagyny düşünýär. Для работодателей оформление такой страховки – это инвестиция в имидж и привлекательность компании. Äti ýaşanlar polisi turgunlar, sürüjüler, çaýgalaryny sport gurnaklaryna we mekteplerde goramak isleýän enatalar, şeýle hem maliýe durnuklylygy barada alad edýän her bir adam üçin zerurdur. Lukmançylyk çykdyjylarynyň möçberini öňünden çaklap bolmaýar. Şoň üçin hem bu tewekkülçilikleri äti ýaşlanlar kampaniýasynyň üstüne ýüklemek, has paýhasly çemeleşmekler. Это укрепляет доверие внутри коллектива, расширяет социальный пакет для привлечения ценных кадров и обеспечивает финансовую поддержку семье сотрудника в кризисный момент. Полис необходим спортсменам, водителям, родителям для защиты детей в секциях и школах, а также каждому человеку, заботящемуся о финансовой стабильности. Howpsuzlyk meselesini iza süýşürmäň. Özüňiz, maşgalaňyz ýa-da iş toparyňyz üçin amatly maksatnamany şuň saýla. Resmi kepileti ýaşlanlar kampaniýasy ertirki güne bolan anamyz üçin şuňky goraňyzdyr. Gasky işleýän maglumat üçin aşagdaky telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiz. Заранее предвидеть размер расходов на медицину нельзя, поэтому разумнее переложить эти риски на страховую компанию. Не откладывайте вопрос безопасности. Выберите подходящую программу для себя, семьи или рабочего коллектива уже сегодня. Страховая компания Resmi Kepil. Ваша защита сегодня ради уверенности в завтрашнем дне. Для более подробной информации обращайтесь по номерам в описании к этому видео.